aýalyndan gorkýarlar. Hemem heleýgullar sagat on birden soň bir ýere gitjek bolsa ýa oturyjyk zada aýlanjak bolsalar aýalyndan sorap gidýär. Hakyky erkek öňünden bilýär şoňa gitmeli däldigini. Şoň üçin, şoň üçin kän öýde boluberiň diýende näme? Indi ýagşy. Her gije aý dogup umytda garaşýan ýoluma. Her gije aý dogup umytda garaşýan ýoluma. Gelmezmiň söýgülim aşygym ölmän ýar. Mekanyň daşdyr ýollaryň bilmeden habar ýok. Her kim özüni görkezjek bolýar-da. Hawa, beýtmäň. Beýtmäň. Bir şu haýsyňyzyň labzyňyz owadan çykýarmy, şony öňe çykarjak boluň. Hiç şoň yzyna düşjek boluň. Düşündirilmi? Şu gül ýaly aýdyp durun-a. Yzyma düşün-de. Ýa bildirmejek bolýaňyz. Ha? Bir agamyň durmuşynda bolan waka. Maňa degişli ýeri ýok. Adyň näme? Dilşadyň ýoldaşy. Näme kär edýäň? Bar aladam aýalym gyzym maşgalam. Näçe ýaşyňda? Aýalym gowy görýän. Ýolda gyzlar bir zat diýse näme diýmeli? Men öýe barýan maňa seretmäň men kör. Dogry. Bar gidiber. Geç. Ýatjak adam, ukusyny aljak adam, atam, sen ony alada etme dost. Wagtyny tapýar, alýar. Ine gelnalyjy gitdi şu wagt. Ýataý diýende arasy. Bir ýarym sagat, iki sagat näme işiň bar? Gynalýan-da, git-de ýataý şu. Ne 10 minutlyk ýerde öý öýüm bar. Barýa, ýat gitjek ýatjak. Jaň edermi? Jaň edersiň. Ha. Ýarym sagat öňüne jaň et, 5 minutdan oýanýaň, 15 minut taýynlan. 10 minutdan ýolla. 5-de öýüne bardy. Gelsem 9-da da şu taýda otyr. Gülýärler odasy, wah iş tapylsa işlejekler. 5-de de barjak ýerler. Näme diýilýär atam? 1 2 3 Rabot. Rabotaýyn. Ýok ýatyp bolmady lan. On ýaly hililik ýok. Indi birinji gezek barladym o bolanok, geçme dolaý. Geldik toýa. Görküň Züleýha bolsa-da gerek däl. Soramagyn, sorama halymy jogaby bolmaz. Ökünýäňmi, ökünýäňmi? Diňlet da, gözlet daýyň başga ýerden ýanaşyp söýenim sende. Her gije aý dogup umytda garaşýan ýoluňa. Gelmezmiň söýgülim sülmüräp aşygyň ýanyna. Her gije aý dogup umytda garaşýan ýoluňa. Gelmezmiň söýgülim sülmüräp aşygyň ýanyna. Mekanyň daşdyr seň ýollaryň senden habar ýokdur senden jana söýen ýarym. Bahar ýazym söýen ýarym ha? Yzy alman arym bolmaly näme aýdymyň? Yzymy? Bulaşdyryjy. Biçäre ýaz täzeden çek gele ýaz. Görküň Züleýha bolsana gerek däl. Ýaş goý ikimizden bagşy çykmaýa. Bagşy çykýa. Näme çykmaýa? Ýagşy bagşy. Menden çykmaýa. Beýleki aýdymçylar. Ikimizden bir zat çykar men saňa aýdaýyn. Hem iýip hem story düşürip bolanok. Muň lezzeti. Näçeden bäri beýdip et iýemakdy. Berekediňiz artsyn, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Dost döner işiňiz ugruna bolsun. Muňa seret. Eý, nos bolsun o bize. Rasul burjy iýesim-ä gelýär, iýsem haýalladarmyka diýýär. Iýip-iýmäkä-de diýýär. Rasulama söz ýok eken-aý diýip ýaplap ýatyr, noş bolsun. Bahalaram amatly. Şu souslaram özi ýasaýar. Ine çykgy. Noş bolsun. Ýene-de bir görnüşi bar. Umuman tagamlaryny haladyk. Ýalňyşmasam bar-a Guwanç, her bir türkmeniň öýünde bir gylyç, bir gamçy. Ýa şu wagt ýalňyşmadyňmy? Bir dutar. Türkmen it. Türkmen haly. Hökman bolaýmaly. Ýaňy üns bermeseň agtyjagym girdi-de ylgap şuňa ýapyşdy. Hawa, men şoňa haýran galdym. Özi kiçijik çaga ylgap gelip, şaý-sapa ýapyşarmyka diýsem, ylgap gelip, şu gylyja ýapyşýar-da. Gaty üýtgeşik zat eken-dä. Razy däl özüň? Men razy, şuň bahasyndan oň sowgat beren şaý-sapymyň bahasyny aýrarys. Onuň üçin size. Men razy, menem razy. Nesip edende bereris. Sag bol. Açyp göräýiň. Durşuna arassa el işi. Polnusy ruşnaýa boldy şu. Üstüne 24 karat gyzyl çaýylan. Meselem, pyçagyň öz üstünde-de ýörite nagyşlar işlenen. Gaty üýtgeşik iş. Kim edenem bolsa halal işläpdir. Şu işi ýasamak üçin azyndan bir aý 40 gün wagt sarp edilýär diňe şu işi ýasamak üçin. Şonuň üçin ýaňy diýdim-ä, bahasyny düşünýän adam bahasyna gymmat diýmeýär. Ýagny bahasyna laýyk degýän zatlar. Göni barlamak üçin ýekeje saç alýaň. Munam dikligine goýýaň-da şeýdip kesip goýaýmaly. Ýok, olar kesmeýär-ä. Bular dekoratiwnyý element, kesenok. Onda ýaňky spisogy men şu taýda goýaryn. Hökman her bir türkmeniň öýünde bolmaly zatlary Bahar Hojaýewadan her bir türkmeniň öýünde bolmaly zatlary sanady. Onam men aşagyna spisok edip goýaryn. Onda näme Bahar Hojaýewa dükanymyza myhman bolup geleniňiz üçin köp köp sag boluň. Siziňem işiňizde üstünlik. Täze şaýymada garaşýan. Köp köp sag boluň. Sag boluň. Elifjan beýdip ýatsaň boýnuň agyrar, aňryk geçmeli. Sada Emiriň besporýadygy. Oglum, diňle. Men saňa horlan diýdim. Horlan, horlanmadyň. Köp köp iýýäň-dä, zyýany ýok. Menem ondan seni gowy görýänim üçin dözemok saňa. Näme? Köp iýýäň, zyýany ýok. Iý oglum. Ýöne sen köp iýmek bilen pres çykarasyň gelýär-dä. Pres çykarman sen näme ýitirdiň şu wagt bilýäň? Näme ýitireniňi bilýäň? Näme? Seret. Aýnulýa durmuşa çykdy. Näme burunturdyr? Aýnulýa durmuşa çykdy, Aýnulýa horlanyp. Sen oňa, sen oňa ýadyňa düşýärmi näme diýdiň? Pres çykarjak garaş diýdiň, olam sen pres çykarmadyň, o-da durmuşa çykdy indi. Ana şo, ýo jaň edip indi oň ýoldaşy bar samsyk. Gynandyňmy indi? Ana öýlendirjekdiň. Ýo, sen pres çykar, çykar. Häzir Pres şu çykarjak. gürleşen wideoňy skrinşodyny goýjak. Bolýa. Bar oglum bar ýat indi. Ulanýançaň garaşsaň öýlenjek. Aý menem pres zat çykarjak. Baý bo Emirjik senem erbedä. Ulalsaň gyzlara ýygyrtmaýaň senem tüweleme. Sen azajyk horlan men seni göterip bilen ýaly. Soň alyp gaçjak. Alyp gaçmanda şeýle alyp bolanokmy? Kakaňa Kakaňa aýt şeýle-de barýa. Bol bol gürleşdik. Garaşyn ýaly ýa normal bol garaş.